Fazıl Kerim Türkmen, Afganistan sportmeni, İran'ın Pecir Agram götürme halkara yarışlarının 6. davrında yine bir yola Afganistan'ın adını halkara sport meydanında ulaldıp yukarı götürdü. Türkmen, Afganistan'ın Agram götürme milli timinin münasip vekili hükmünde 110 kilogram Agram kategorisinde umum suratta 305 kilogramı saft etmek bilen bir oğri ve 2 oğri hareketlerde bu yarışların 3 sani bronzlu arzli medalyasını iyelemeye başardı. Bu yarışların 10 Asya yurtlarından şu sanda İran, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan, Suudi Arabistan, Irak, Sri Lanka, Bangladeş, Yemen ve Afganistan sportmenlerinin katnaşmağı bilen Tehran şehrinde geçirildi. Neticeyi harekete dozar verin olacak. Fazıl Kerim Türkmen. Yarışlar havasli atmosfer bol uğurda saylama sportmenlerinin katnaşmağı arkalı izarlandı. Fazıl Kerim Türkmen'in yanında Afganistan'da yine 2 sani sportmen bu yarışlara katnaştılar. Yöne olar medal alıp bilmediler. Şu yağdayda Türkmen özünün aydın emelleri bilen bu davra Afganistan'a medal getirici bolup öz yurduna büyüsanç kazandı. خیلی خوش هستم الحمدلله که کشور خود شما مشاهده کردیم Neticeler ilan bolondan soň täsirli zamanda Fazıl Kerim Türkmen şatlyk gözyaşy dökmek bilen bu sanıp bronz medallary iyeledi. Onun şatlyk gözyaşları diňe yıllar boyu eden tagallary we izgiderli maşgalalarynyň şöhrelendiricisi bolman. Eýsem Afganistan ýaş nesliniň kynçylyklarynyň we kemçilikleriniň garşysynda görkezýän umytlardan we ykjam durnaklardan nişanadyr. Bu ýaş ýigit diňe 3 bronz medaly iýelemegi diňe onun şahsy ukybyndan nişan bolman. Eýsem Afganistanyň sportunyň halkara meýdanynda ýokary mümkinçiliklerini görkezýän bir nişandyr. Bu ýeňiş Türkmen ýaş neslini we sportmenlerini tagalla we izarlamaly bilen halkara muçburunda ýurduň bayragy bilentlerde seretmäge howeslendirip biler. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi.